Ýene bir kabilanyň ýanyna geldim. Kaýor Piýa diýä we üýtgeşikligi bar beýlekilerden. Gulagy şeýle deşilen. Şular ýaly. Şeýle. Gulaklaryna seredäýiň-dä. Şeýle. 5 ýaşynda zat edipdir, deldiripdir, deşdiripdir. Şular ýaly. Şulary ýasaýar özi her gün. Şu taýdak görünýän zatlary satýar. Özi dokaýar, şeýle dokap otyr. Şular ýaly zatlary, şarflary satýar. Kaýor Piýe diýä kabilesinden Mýanmardan 3 ýyl öň gelipdir. 3 ýyl mundan ozal gelipdir we gyzjagazy bar. Mali! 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 Ya, gaty gowja ya. Thank you so much. Thank you. Bye bye.